75-nji jelese 95-nji ýyldan. Euzu billahi mineşşeýtanirrejim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul in kana abaukum we abnaukum we ihwanukum we azwajukum we aşiratukum we amwalun iqtaraftumuha we tijaratun tahşawna kesadaha we masakinu tarzawnaha ahabba ileýkum minallahi we rasulih we jihadin fi sebilih feterabbasu hatta ýa'tiýallahu bi emrih Wallahu la ýehdil kawmel fasikin. Aý Allah tebarek we taalanyň pak kelamynyň 24-nji aýat Sure-i Tobadan. Bir aýaty ki köp musulmany syhdan geçirip goýapdyr. Ýani Allah tebarek we taala biziň daş töweregimizdäki zatlary sanapdyr. We şoň mukabylynda bizden isleýär ki, biziň muhabbetimiz, biziň etaatymyz, biziň lyýagatymyz şolaň mukabylynda hemmesini bir gapdala sowup, Allahu Taalany bilen Pygamber aleyhisselamyň sünnetine mutabyk ýaşamaklygy isleýär. Daş-töweregimizde bir şey taallukatlar bar. Gowurýanlarymyz bar, muhabbet etýänlerimiz bar, ýürek beren zatlarymyz bar, umyt etýän zatlarymyz bar. Şolaň mukabylynda Allah tebarek we taalanyň her bir musulmandan wezipesi şi ki şolaň kenara goýmaly şolary. Eger Allah Taala bilen Pygamber sallallahu sünnetine ters bolsa. Imam Rabbani rahmetullahi aleyh Mujeddid el-Fisani öz mektubatynda aýtýar, men şu aýaty okydym diýýär. 2 ýyl 2 ýyl şo zamanda patyşa barmyşdyk. Ekber şah Hindi. Ady musulman patyşaň biri. Ol bir sada musulman patyşamyş. Palan ýerde gabyr bar diýip, şundan pyýada şoňa diýe, sefere giderdi diýe. Ýöne gabrystana ziýaret edeniň aýby ýok. Ýöne aýak ýalaňaçjan. Şije bir halaty efratiyeti barmyş. Onsoň ol ondan öňçäki patyşa musulman, bu da musulman patyşa öňçe. Onsoň şu musulman patyşa Şo zamanda şu öz derbarylary tamam musulman ahunda zatlar daş-töwereginde töwereginde adamlar bar. Şolaň bet emelisinden musulmançylyga yslama bunda şek etdi diý. Ulamalaň bet emelisinden yslama şek etdi diý. Çün gördi diýe kazyl kuzat kazylaň başlyklarynyň öýünden ölenden soňra şu form heşde tela çykýar. Ulakan ulakan. Bu ne ecrebi? Özi ahun diýe kyýamat bar, cennet bar. Dünýä kän höwes bolmaly diýip aýtýar. Ýöne öýünden şu form ulakan heşde tela çykýar. Şu kän jur gelmeýär diýipdir şu. Ýogsam ahun bolup baý bolanda aýby ýok. Emma şol emelker şola patyşaň gözüne bir munda şek oklapdyr. Soňram şo Hudaýyň bendesi şu ulamalar zatda oturyp bäs etdirmäne beter höwäsmişdi. Otam bir gün men kellesine urdy diýe. Men şi edýanlary, dinleri oturyp bäs etdireýin-de. Şondan musulmanlardan bir alym, ýehudilerden bir alym, mesihilerden bir alym, We Buda, butperestane Çin we Hindustan. Şu budailerden-de, butperestlerden-de bir alym. Çagyrdy diýe, oturyp diýe, bäs etdirdi diýe. Häki ahun hüjjä çekdirmeni kän iýipdir, ýöne dogry zähmet çekmäpdir şu adam. Yslamyň haklygyny diýe, sabyt edibilmedi diýe. O Ýehudi de sabyt edilmedi, Mesih de sabyt edilmedi. Emma şu Rama Krishna Budany Perestiş etýän butperest beter dilewarmyş diýip, şonuň mukabylynda şu öz kefini öe oturyp diýe, hemmesini üstün çykdy diýe patyşaň ýanyna. Patyşa-da alakam dinden künden öwrüldi diýe, küllen metjitleri baglap, hatine, küllen gadagan, tygyr öldürmek-de ýok mundan beýläk. O hem alel-elan yslamyň aleýhine Jelaleddin Ekber şa Hindi diýerler oňa. Garny nohumda wujuda dörän adam şo. Tagryban nohsel siýäp şimeden erdi. Küllen yslamyň aleýhine bir süri işler etmäge durdy. Musulman patyşa kafir bolup, murtet bolup, bir jedid bir kitap ýazyp, Kuranyň mukabylynda şeýdip de tebligat etmäge durdy. Indi şol şo zamanda bela nisbet jirehar ahun mollalar Gelip şuň öňünde şeýle sejde etmemişdikler. Sejde etmemişler. Sejde etmedik bolsa, her kim sejde etmese şonda nani bererdi diýip. Oňa Imam Rabbani rahmetullahi aleyh, Şeyh Ahmed Serhendi diýerler oňa. Tesawwuf-y Nagyşbendini dogry suratynda ýörden adam şu. Tesawwuf diýilýän zat her wagtda şerigatda şuň içinde, şunda kän gomrahylar döräpdir. Imam Rabbani rahmetullahi özi şony mektubatynda aýtýar, dädemden eşitdim diýär. 73 fyrkaň diýýär, şuň 72-si diýýär, sopçylykdan tapyldy diýýär da. Näme diýip diýýär, şu diýýär, ady sopy bilen hulasa jübüsini doldurjak bolup beren, magam mugyt mensebini gep beren, her wagtda milletde sopçylyk, sopçylyk, bir adyda jaftada, şundan suspa her wagtda kän bolup, kän fyrkalar şuň üstünden döredi. Emma şol tasawwuf Rabbani, hakyky tasawwuf her wagt yslamda bar bolupdyr. Şol alym Rabbani hakyky Nagyşbendi tasawwuf ýördüp, ummatda bir tahawwul döreden adam şo. Otam şo-da şonda çagyrýarlar ýaňky Jelaletdin Ekber şa Hindiň ýanyna. Oňam gapdan barmaka muňa diýildi diýýär ki, şeýle şeýle Ymam sahip hawa, şuňa sežde etmeli. Kime sežde etmeli? Şu Ekber şa sežde etmeli. Ebet bolmaz bu diýdi. Eger sežde etmeseň zyndana berip etdi, zyndana bersin diýdi. Bir däne o da sežde de bar, bu forum bir Allah Taala sežde etsin ýaly. Şu eňilmeli şoňa bir şeýle. Şu bir däne sežde etmedi derekli iki ýyl zyndanda ýatýar şa. Rabbani alym bolmar Allahdan indi sežde etmek diýdi. Onam şol Hudaýyň bendesi mektubatynda aýtýar, men şu ýanky 24-nji aýat Sure-i Tobeden men şuny okydym diýýär. Fikr etdim şuňa diýýär. Şuň haýsy bir mende bar? Kul in kana abaukum şu sekiz zadyň haýsy biri meni Hudaý bilen pygamber bilen alyp galýar? Fikr etdim şuňa diýýär. Ahyr netijä ýetdim, şuň hiç haýsy mende ýok diýdim diýýär. Şuň taallukaty dünýewim hiç haýsy meň ýanymda Allaha Resuldan ezizräk däl. Meň ýanymda dine zähmet çekmekden ezizräk däl diýip diýýär. Özüm öz hakymda fesel etdim diýýär. Näme näme zat? Şu sekiz zat musulmanlaryň biziň-de başymyzda bar. Nälekin sahabalaryň dastanyny aýdyp bereýin. Olar näme bolşuň hakynda berhurda edipdirler. Kul in kana abaukum aýt Resulullah ummatyňa eger siziň atalaryňyz we abnaukum oglan uşaklaryňyz we ihwanukum doganlaryňyz we azwajukum zenanalaryňyz we aşiretukum taýfaňyz we amwalun iqtaraftumuha kesp eden ýygnan mallaryňyz We tijaretun tahşawna kesadaha, ol bir tijaret ki gorkýanyň şonuň kesat bolmaklygyndan, we mesakinu tarzawnaha gawarýan jaýlaryňyz, şu sekiz zatçy. Ahabba ileýkum minallahi we rasuli, siziň ýanyňyzda mähbubrak bolsa, metlub zatlar şular. Ýöne mähbub bolsa bular. Mähbubrak bolsa, minallahi we rasulihi, Allahu Taalanyň hökmünden, Nebi Huda aleyhisselam sünnetinden siziň ýanyňyzda efzelrak bolsa, mähbubrak bolsa, we jihadin fi sebili, ýaňky sekiz zatlar, siz Allahyň ýolunda zähmet çekjek bolanyňyzda öňüňize aýlanýarlar. Dine zähmet çekjek bolýaň, abaukum, eneň ataň at dakýar. Abnaukum, sünnete mutabyk boljak bolýaň, ogluň Atdyk ýa däsimiziň abraýymyzy aldyň diýip. Kurana mutabyk ýaşajak bolýaň, doganlaň daş töwereginde aýlanýar, baba sen bir özüň näme bellem şaha bolup kesýärsiň. Sünnete mutabyk boljak bolýaň, ezwajukum zenanaň öňe aýlanýar, baba bu näme, muny nirden tapdyň sen indi hor diýip. Wa aşiretukum taýfa bolup seň mukabylyňda durýarlar. Sen nädip gezip ýörsiň, bizden siz nirden tapdyňyz diýip. Oham we amwalun iqtaraftumuha ýygnan mallaň, zatlaň bar indi bir mugyýeti ijtimaýyň bar. Bu elden gitjek bolup dur dinden çyryň. We tijaretun tahşawna kesadaha sen indi bir ýol tutunyp dursuň özüňe sen indi müşderileň gaçyp başlaýarlar wahhabi bir zat diýip. We mesakinu tarzawnha gawurýan jaýlaň bar. Falan ýerde gaw mugyýetli jaýyň bar, emma sen şo tada indi ýekeläp durlar. Ýekeläp durlar. Eger şu sekiz zat Siziň ýanyňyzda mähbubrak bolsa, şo zatlary gowurmeklik siziň ýanyňyzda Hudaý bilen pygamberiň ýoluny alyp galsa, şerigatyň hökmüni döwdürse, we jihadin fi sebili, Allahyň ýolunda zähmet çekjek bolýaň, şu sekiz zat seň daş-töweregiňe aýlanýar. Aýlanyp dur-da, ine şu wagt aýlanyp durşy ýaly. Şu at diýip şu biziň zendigimizde görnüp duran zat. Şu daş-töweregimizdäki daşyny öňümize aýlanýarlar. Feterabbasu hatta ya'tiyallahu bi emri. Gözleşiň, Allah Taala men azap bilen geler diýipdir. Men azap bererin diýýär. Wallahu la yehdil kawmel fasikin. Allah fasyk kowmy hidaýat etmez. O sahabe-i kiram radıyallahu anhum şu aýatyň mukabylynda şoly öz zendigini piş etdirler. Ki men ne kadar Allah Resulü ähmiýet berýän. Sen ne kadar hudaperest, ne kadar halkperest, ne kadar hudaperest, ne kadar ilperest, ne kadar hudaperest, ne kadar zenperest, ne kadar hudaperest, ne kadar dustperest. Nagadar hudaperest, nagadar hemsaýaperest seni. Hemsaýaň toý tutupdyr, şagalaňly, şugalaňly. Indi şu taýda sen şuň göwnüni görmelimi, Hudaýyň göwnüni görmelimi? Kimiň göwnüni görseň şo perestde şu. Biz hek edýäs ybadat diýenleri fakat şi ruku, sejde, şu myka diýýär, ybadat diýýärler. Allah tebarek we taala Kuranda näme diýýär? Wa ma halaktul jinne wal insa illa liya'budun. Meni Allah jynlary ýaratmadym, ynsanlary ýaratmadym. Meger meni Allah ybadat etsin diýip ýaratdym diýýärler. Ybadat fakat işimiz ybadat şu dünýede. Ybadat diýdigiň näme? Şoňa görä mutabyk ýaşamak. Kime görä ýaşadyň, sen şoň ybadatyny edip ýörsiň. Kime görä ýaşadyň? Allah Tagalaň ybadatynda bolýas, eger Allah Tagalaň aýdanyna görä. Halkyň aýdanyna görä gitsek, Halykyň tersine, halkyň ybadaty. Iliň aýdanyna görä gitsek, diniň tersine, iliň ybadaty. Aýalyň aýdanyna görä gitsek, diniň tersine, aýalyň ybadaty. Muň şaky-dom ýok. Dogry, syrahadan hadysda Abduz-Zawje gelipdir. Aýalyň minneti. Abdud-Derahim we-Denanir. Derhemiň minneti diýip pygamber. Dolaryň minneti, ýoroň minneti bolýar. Haçan Allah Taala bilen pygamberimiň aýdanyna ters gelse, şo taýda şolar terjih berjek. Mamla sap-sada mamla musulman dogan. Özüňe gaýym bolmaly. Ine alekem şu taýda wagyýa bar. Ummu Seleme razyýallahu anha Pygamber sallallahu zenanlarynyň biri. Muň adamsy bar Ebu Seleme. Oglanjyklary bar Seleme. Üç neferiň arasyndaky bolan gürrüň. Ummu Seleme bilen, ýaňky zenanasy bilen Ebu Seleme, är-heleý, beter aralarynda muhabbet beter kämişdi. Ýöne şu muhabbet Allah Resulyň muhabbetinden göňde däl ýöne. Şu gadar bir-birine muhabbetler barmyşdyk. Osam bula bir gün biri diýipdi, ýaňky Ebu Seleme diýipdir. Ýaňky Ummu Seleme öz adamsyna aýtýar. Zenanasy adamsyna diýipdir, we-de men eşitdim diýipdir Ebu Seleme, bir zenana ölse, adamsy yzyndan izwaç etmese, ölenden soňra jennetde şony alýar. We bir adam ölse, zenanasy yzyndan izwaç etmese, şo zenana soram näme etýär? Şol adama barýar. Misal iki däne hadis bar, bir hadisçi öýlenmäni otursa zenana, soram şol adama barjak, Adam-da öýlenmese soraň, şo zenandan aljak. Bir hadisçi, o bir hadise gelýär, ygtyýar beriljek. Kim aljak bolsa alamat, şo zat jennet-da. Iki däne hadis bar. Oňa şu hadisiň mebnasynda ýaňky Ummu Seleme öz adamsyna aýtdy diýýär, gel, her gaýsymyz öňçä ölsek, men ölsem, sen başga kişi alma, ki jennetde biz bile bolaýly. Eger sen ölseň-de men Hiç bir adama barmaýyn, ki inşallah jennetde biz bile bolar. Olaň gara gaýgysy beýlesimişdik ýaly. Osam Ebu Seleme adamsy aýtdy diýe, men diýdi diýe, gel wädele şeý diýipdir-de, izwaç etmelilerden. Adamsy aýtdy diýe, men saňa bir maslahat bereýin, sen şoňa gulak asa diýdi. Men özüm sen bilen maslahatlaşan, sen gulak asa, gulak asa, näme diýýän diýdi diýe. Onda diýdi diýe, men öňçe ölsem, sen izwaç et diýdi. Sen gözleşip oturma o dünýä diýdi. Sen izwaç et, om doga etdi diýe, Allah, Eger men ölsem, şyňa, Ummu Seleme kişiniň zenanasy, şyňa menden bir gawrak adam ber, gawrak adam nesip et, ki şyňa hiç bir şoňa zerer, zyýan bermesin. Hop. Şundan bular şeýle öz aralarynda doga etýär, sawuşýarlar. Soňram Abaýly Yslam Mekgede beter daraň direň, Pygamber Hudaý salam ejaza beripdir, Hebeşä göçjek bolsaň göç aga. Hebeşä bir süri sahabala, zenanala 18 heleý bolup, 81 ile 83 erkek adam bolup, bular gaça-gaça, gorka-gorka, bölek-bölek bolup gitýärler. Beýlek baranlarynda o taýdan habar gelýär. O tak Hebeşe habar gelýär. Näme? Şeýle-şeýle Mekgäň adamlarynyň hemmesi musulman boldy. Siz-de geliň. Bular-da hoş bolup şondan nagadylar gaýtýarlar. Oňam gelýäni Mekgä golaýlaýan o botlar jaýynda du, tawaf jaýynda du, şol lohta orýan aýlanmak jaýynda du, zebhe gaýrullah jaýynda du, hemme zat jaýynda du. Bir toparlar şo taýdan öwrüldi. Bir toparlarda şol öz dogan gardaşlarynyň aman bermekligi bilen, Beguly Sadi Emruzi zamanet etmekligi bilen Mekgä girdi. Bu da şol öwrüläp de bir Mekgeden mana Habeşeden Medinä geldi, Mekgä gelýär. Indi Mekgede de gezip ýärler. Bula indi Medinä hijret etjek bolýarlar. Şonda diýýär, adamym diýýär, Benu Mugyra diýen taýfadan. Men-de diýýär, zenana diýýär, menem Benu Abul Abdul Esed taýfadan diýýär. Adamym diýýär, düýäni eýerläp, zat edip diýýär, düýä iç bolup mündik diýýär. Arada oglanjyk, öwde adamym, yzda-da men ugradyk diýýär şonda. Ugramyz şo diýýär, ýaňky diýýär, Benu Mugyra diýen diýen. Ýani meň taýfamyň adamlary öwne aýlandy diýýär, düýäň. Meň taýfamyň adamlary Öwün aýlandy ýaňky adamymyň näme? Düýäň yşmyny tutdy diýýär, çekdi alnyna indi diýýär. Niräk barýaň? Medinä barýan. Gitjek bolsaň gidiber diýdi diýýär. Gyzymyzy, aýallygymyzy iberjek diýipdir. Gitjek bolsaň özüň git diýipdir. Aýallygym düşür. Şondan diýýär, düýäni çökürip oturdy diýýär. Düş diýdi diýýär maňa. Zenasy gürrüň berýär indi. Men ne düşürdi diýýär, alyp gaýdym, men oglanjyk özüm alyp gaýtdym diýýär. Adamymky diýýär, gu çykyp gitdi diýýär. Allah Taala Medinä garşy. Şonça wagt jaha, ýaňky hijret farzmyş eken. Indi ştada sahabaň özi we azwajukum zenanadan juda bolma bolupdy. We abnaukum oglan uşakdan juda bolupdy. Eý şu aýatyň mukabylyny şola goýupdyrlar. Ahabba ileýkum minallahi we rasuli. Hudaý bilen pygamber söýgüliräkmi? Ýok, söýgüliräk däldi. Matlub zatlar muhabbet bar. Ýani Allah Resulynyň göwnünde de adamyma goýup goýup çykyp gitdi. Habary kimden al? Habary diýä adamymyň taýfamdan al diýä. Benu Abdyl Esed, olar diýdiler diýýär, gelipdi dawalaşdy diýýär meniň taýfam bilen, Benu Mugyra bilen. Näme? Aýal doganyň ygtyýarsyny geliňiz-de. Göwründe oglanjyk biziňki diýdi. Elinde oglanjyk biziňki diýdi diýýär. Oglanjyk biziňki, oglan siziň ýanyňda goýjak diýýär. Bular-da diýýär, meňden çagam alyp gitdi diýýär. Adamy Medinede, özüm-de Mekgede, oglanjyk-da ol elekem adamyň taýpasynyň ýanynda. Men diýýän sada diýýär, al bir özüňe bir basda görsen şuny. Sen şu wagt öýdäki oglanjyklarymyň hamana şu özüňe basda görsen, bize hamana aga sen falan iş etjek bolsaň, sen şeýtjek biz. Külden kümüşdepeden çykaryp goýberjek. Zenanaňda alyp galjak. Oglany-da beýle goýup galjak. O zenanaň-da ýanynda oglanyň da hakyň ýok. Biz şu taýda näme ederis? Bir özüňe basda görsen şuny. Biz şu taýda näme ederis şu taýda? Sahabiýatlar, sahabalar erkek kileýle şu aýatyň mukabylynda muhabbetleri daş töwerekindäki tallukada bolsa-da musulman dogan Hudaýy gurban etmäpdirler, Resuldan gurban etmäpdirler, sünneti gurban etmäpdirler. Hudaý bilen şerigatyň hökmüni gurban etmäpdirler. Olar dini şu form düşünipdirler. Biz näme form düşünipdiris? Biz ey ogul özüň gowasaň bolar, halk bilen näşiň bar? Bäş wagt namaz okaýsaň bolar. Bäş wagt namaz okaýsaň bolar. Biz şony düşünipdiris. Biz şondan şimdi şeýle gowşak bolupdyr musulman dogan. Onsoň şondan niýe habar indi menden al adamym belli. Oglanjygym o tada, men de bu tada. Bir ýyllap aglap gezdim. Her gün erteden gitýän diýe, çörräk ýerde oturyp diýe, aglap, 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 ikindin öýüne gelýän. Oham ahyr diýe dogan ogluň biri diýe, piserem ogluň biri, bir ýyldan soňra men şu bolup ýaşan rehmimi diýe. Daş töwerekdäkiler gürrüň etdi diýe, baba şi zenana, şuň eden işi ýok, kim şunda oglany belli, adamsy belli, el çekin daşyndan. Goý gitsin daşy, gürrüň eda, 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 razy etdi diýe. O tarapdan diýe, taýfam diýe, baryp diýe, ol Oglanjyk adamyň taýpasy bilen gürrüň edip diýýär. Oglanjyk da Behar Nefi baba siz şuna ejaza beriň, biz öý berjek şuny, goý gitsin. Olardan ejaza aldy diýýär. Onsoň şondan diýýär, men diýýär, düýä münüp diýýär, ugradym diýýär. Bir näçe kilometr gidemden soňra Tenaim diýen bir ýer bar, şo dak bardym diýýär. Şo tada bir däne sahaba sataşýar, Osman bin Talha diýýär. Oňa menden sorat diýýär, niräk barýaň diýdi. Onda Medinä barýan. Ýanynda kim bar? Allahdan başga zat ýok diýdi. Şondan öwme düşdi diýýär. Allah bilen kasam şon ýaly şerif adam görmedim diýýär. Sahabalar hijaba ne kadar gaýymyş. Ne kadar onda täze heni hijab inmedik wagtlary. Hijab diýerler o saly penjimi hijri ýa besetde beset diýjek. Saly penjimi hijri diýýär. Şonda diýýär, diýen öçmesini öňden diýip turup alyp gitdi diýýär. Iýdip diýýär. Her ýerde durmalymy? Namaz okaýmalymy? Diýen çökererdi diýýär. Bar bagyň birden gapdalyna özi bukunardy diýýär. O hem men öz hajatlarymy bitirerdim diýýär. Aýakgala çykam diýýär, hakka çykam, namaz okasam toran diýýär, gelip men düýe minerdim diýýär. Toran gelip alyp gider diýýär. Şon ýaly men bahaýa adam diýýär. Ömrümde göremak diýýär. Şondan ne şeýdip bara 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 diýýär, alyp gitdi gitdi taky diýýär. Şo tada diýýär, Medinä golaýlanda Goba, şo tada Ebeli Mesjidi salnypdyr şo tada, şo tada Gobada diýýär, men diýýär, adamymy sataşdym diýýär, ondan soňra diýýär ki, Osman bin Talha radiyallahu anh yzyna öwrülip gaýtdy diýýär musulman dogan. Indi şu günki güne musulman dogan, bizi meni senden ne şu forum tagaza. Bu zamanyň Kynçylyklary jamaada din tebliğ etme ulamynda ha bize kep gurýarlar, izahy gürrüň ýok. Bir en izahy gürrüň ha kep gurýarlar, saňa beý diýerler, şeý diýerler. Izahy ne bir ne bir taýak bar, ne bir pyçak bar, ne bir palta bar, ne ne bir tüfeň bar, hiç zat ýok musulman dogan. Fakat biz kep çekmek ister. Şu zamanyň iň ulakan mujahede näme kep çekmekdir. Kepde näme ösüp barýan ýel? Onsoň şu taýdan daş töweregimizde hemmejeklere muhabbetimiz bolmaly. Edebimiz bolmaly, yhlasymyz bolmaly, ahlagymyz bolmaly. Emma Allah Taala bilen pygamberimiziň aýdanynyň haýsy bir şerigatyna, haýsy bir sünnetine ters boljak bolsa, ehtiram bilen dost, men saňa aýdanymy gulak asyp biljekge. Kimiň aýdanyny Allah Taala bilen pygamberiň mukabylynda terjih bersek, inälekem dogry şeýan aýa biz çar sure Tobany bir barda okyda gör. Allah Taala näme diýýär? Fasyk siz diýipdir. Ýagny siz meň hökümden çykan külden. Siz meň aýtýan musulmanym dälsiz diýýär. O sahabalar şuny düşünip barak şöyle gaýym durupdyrlar musulmanlar. Onsoň şu taýdan şuň hakynda ýene awal ahyr şo biziň awal terbiýetimiziň özi sallança urýan şeýdip urypdyr we oguljygym özüň bolsaň bolar. Halk bilen işiň bolmaz. Şo uryp goýberipdirler arany bilýäň. Şuny biziň siňipdir süňkümize. Biz külli musulmançylyk şumy hadysda şu wagt. Özüň bolsaň bolýar, halk bilen işiň bolmaz. Halyňky ýa ikindi gürrüň etdik, Allah Taala haýyş çeken ýalak. Ýa eýýuhellezine amenu, eý iman getiren adamlar, kunu ansarallah, Allahyň dininiň kömekçisi boluň. Allah bizden şuny isleýär. Biz näme diýýäs? Özüňe bolsaň bolar diýýär. Halkla işiň bolmaz. Sen näme? Nägadar Kurana ters bilýärmi? Nägadar Kurana ters barýar biziň zindigimiz? Özüňe bolsaň bolar. Nädip ýarsyň? Nätmeli diýmek. Hiç zat beremzok biz. Sünnete mutabyk ýaşajak. Goýan akla biz ejip bir, ejip bir musulmançylyk bolar. Allah temize towfik bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.